قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Musa aytdi: "Olaryň ilmi Hudaýyň ýanyndadyr. Lawhul Mahfuzda sabit bolandyr. Meniň Perwerdigarym hataga düşmez we unutmaz, faramuş etmez." الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. Allah tebarek ve taala ol tordatdyr, kesediň üçin ýeri düşük ýany aýlandyrdy, we sizin üçin ýerde ýollar asan etdi, we asmandan suw nazil etdi. Pes biz şoň wesileti bilen anwa aqsam otlaryny göwerdip çykarardy. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. İň we için we heýwanlaryňyzy otladyň, tahqiq şu işlerini etmekde akıllı adamlar için nişanalar ve alamatlar bardır, öz Hudaýyny tanymaga. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Biz sizi yerden halk edip vücuda getirdik ve yine sizi öwürüp yere eltip yerde defnederiz ve sonra yine sizi yerden çıkarıp diriltip hayat bereriz. وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا فَكَذَّبَ وَأَبَى. Ve tahqiq biz Firavuna kökezdik öz nişanalarymyzy we alamatlarymyzy hemmesini. Hes ayetlerini yalana nisbet berdi ve şonu kabul etmeni yüz gaýtardy. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. Firavun aýtdy: "Ey Musa, sen bizi öz sahirçiligiň bilen öz ýurdumyzdan çykarmak üçin geldiňmi? فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى." Pes inni biz de şon ýany jadylar getirermiz. Pes taýin et biz bilen öz araňda bir güni keşoňa biz de we sen halaf etmäýli. We her ikimize deň bolan orta jaýyny taýin et. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. Hazreti Musa aýtdy: "Siziň wada günüňiz aýt günüňiz we halklaryň jem bolýan guşluk wagtyndadyr." فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. Pes Firavun meclisten öwrülip gitdi. Pes tamamy görjek tedbirini we hilanyň asbaplaryny jem etdi. Ondan soň geldi. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. Şol wagt Hazreti Musa aýtdy: "Helaket size bolsun ey jadugerler. Hudaýa ýalany nisbet bermäň, pes azap bilen sizi helak eder. Her kim ýalany Hudaýa nisbet berse, maksadyna ýetmez." فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. Pes jadugerler Hazreti Musa'nın kefini eşitenlerine öz aralarına etjek işlerinin barasynda janjal etdiler ve mahfi maslahatlar etdiler. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. Aýtdylar: "Bu ikisi, yani Musa bilen Harun jadugerdirler. Bular öz jadylyklary bilen ihtiyarlar sizi öz ýurduňyzdan, yani Misirdan çykarmagy we siziň nihayetde ýaxşy ýoluňyzy ýok etmek ihtiyarlar. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى." Pes inni sizler jadylyk asbaplarınızı cem edin. Ondan soň saf bolup gelin. Ve şu gün her kim galip bolup üstün bolsa